Zehirli Altın bal. Siz için. Barbar eken, bir yol eken. Başlan olar häziren bar eken. Häzir biz size täsir bir wakany gurrun berýär. Thomas'ın başlary. Hova diýsen ıssydy. Hatta şeýle bir ıssydy bolan marazilin içindäki marojnalarym süýde urulyp kokteyl bolýar. Gelin ýylar öýlerinden çykyp derrew taksamyn ýaçalar iýgän ýüzlerini kraskalar akyp ýüzlerinden älem moşaryn şekil emele berýär. Muňa çagalar şidil edip gülýärdiler. Ene şol güller deýinç güni bolan üçin Selim Oraz Muhammed agda birje dogullar dostlary bilen balyk tutmak gitdiler. Çağalar eýýäm 2 sagat bäri balyk tutmaň arzuwyndy. Ýöne entek olaryň arzuwy hasyl bolup barany. Hemme çağalar çeňeginiň ucuna gurçuk dakýan bolsalar, diňe Oraz Muhammed çeňeginiň ucuna trikoçky dakyp soýurdy. Eýýäm çeňek suwa girmänkä oňa altyn malyk düşdi. Muňa çağalar hayran alyp gygyrşdylar. Hemmeň ünsi, gözi, ýüzi, gulagy altyn malykdy. Altyn malyk çağalar. Siz meni goýberin. Haýyş edýän. Men altyn malyk. Çağalar bir agızdan yok goýbermeler, goýberjekler, oňança Selim, ýoş. Altyn malyk. Biz seni goýberjek bolsak tutjakmy? Teşto. Özümüz zordan tuttuk seni. Diýdi. Onu altyn malyk. Eger meni goýberseňiz, men sizin 4 sany isleňizi hasyl ederim. Diýdi. Oraz Muhammed altyn malyk. 3 sany arzuwyn hasyl etýär dälmi? Ona ýyly 4. Ýa-da altyn malyk dälmi? Hany görenişini? Yok. Oklama. Men hakykatdan altyn malyk. Aslında biz 3 arzuw hasyl etýär. Ýöne şypdy bize akçy. Şoň üçin biz awgustyň 1-nji 4 sany isleňizi hasyl edýäs. Hyzmatdan peýdalan. Aýdy berin. Näme isleýän? Menim jem 3 minut wagtym bar. Çağalar yerlerden arzuwyn aýtyp gygryş başladylar. Biri özüne tigir soraýdy, biri keni biri özüne maşin, biri ýeni biri özüne Ronaldo, Messi ýaly ükdi futbolçy bolmagy, ýene biri özüne Michael Jackson ýaly aýdymçy bolmagy. Ýene bir çağaçyk ýagşymrak sünnet toýuny alyp barjy etmek, bilik çağalar bir arsynyň aýdym aýtmagy bez etmegini dileýärdi. Gara İçinde Selim durun. Men başlayan deyip ilkinci arzuwyn aýtdy. Altyn malyk. Meni maşgalan bilen dünýäniň iň owdan şäherine siýaha durat. Seni ýem dünýäniň iň owdan şäherine ýaşaýan. Onlar meni dünýäniň iň owdan ýeni bir şäher bardyr. Ana şo ýere gitip göresmeli. Garaşyň any. O ýerek bilet banka men barlaýyn. Ay şuna altyn malyk däl ýany renke ulan bolaýmasyn. Çağalar. Siziň bagtyňyzda bilet bar eken. Siziň arzuwuňyz hasyl. Sagaman diýjalar. Olar dünýäniň iň owdan şäherleriň biri bolan
Kızlar, uy, çağalar. Siz son karduğundaydın. Men başka da dastavkalanma. Oğlum. Oral Muhammed, jigim. Han sene marduğun ayt. İnni sen eden. Altın malgım ondan sen tuttu ha. Diyeceğim. Men näme arzu etsem kan? Ejem var. Kakım var. Doğullum var. Öýümüz var. Esasat. Soğuma pulumuz var. Özümüze yetýär da. Janymyz sag. Maşlardan başga näme gerek? Altın mal. Sen özüň näme isleýän? Şonu aýtsana. Oral Muhammedcan. Menem senin agda bir maşgalaňyzda, ýyl ocagymyzda, öýüňiziň töründäki akvariumda hidil edip yüzüp ýaşasym gele. Ana şonuna siden hemişelik baktly bolarsyň. Men size söz berýär. Çağlar muhidil edip begenşip, ura olsup, kıyırışıp, altın malın özlerini hafif ettiler. Ene de sol altın malın özlerini hafif eden yigit Orhan Muhammedcan'ın toyunda himmemiz cemleştik, onun şartlığını deňmörüşdik. Mehribanlar, baktlı olmak için baylık gerek gel. Gerek ağzı birlik, sağlık, maşala. Şeyli kada ınanıplar yaşalı. Sebep şolar, baktlı olma, başala. Zihni saati siz için. Kutlu olsun toylarınız. Bu gıyıtkacık hikayanın avtarı, işte mi? Yaxşı Qoşunov.